Türkmenistanyň Lewap vilayetinde owa hojalyk puwdagyna değişli zawod fabriklaryň ençemesiniň işgärleri zähmet haklaryny alyp bilmän kösenýärler. Mar vilayetinde bolsa büdjet işgärleri öz bank kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny nagtlaşdyryp bilmeýärler. Howpsuzlyk aladalar sebäpli Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy bilen gizlilik şertinde söhbetdeş bolan vilayetiň owa hojalyk işgärleriniň ençemesi indi dekabrdan bäri zähmet haklarynyň berilmeýändigini aýdýar. İşgärleriň zähmet haklaryny tölemeýän zawod fabriklaryň arasynda Türkmenawadyň pamyk egrici fabrigi, paxta arasalayjy zawody we hime zawody bar. İşgärleriň dekabr, ýanwar we fevral aýlyklary hinidem hasaplaryna geçirilmeýär diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 12-nji fevralda gurrun berdi. İşgärleriň sözüne görä zawod fabriklaryň ýolbaşçylary aýlyklaryň näme sebäpden berilmeýändigi barada anyk düşündürüş bermeýärler. Ýöne olar işgärlere bu barada gürlemezligi, dymmagy berk tapşyrýarlar. Ýolbaşçylar şu aýyň 15-ne çenli aýlyklaryň bank kartlaryna geçiriljekdigini aýdýarlar. Ýöne olar dekabr aýyndan bäri şoňa meňdeş wadalary berip gelýärler diýip, Lewaply owa hojalyk işgärleriniň biri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ol indi tasy 3 aý bäri aýlyksyz işleýändiklerini aýdyp, munyň özleriniň maşgala büdjetine agyr täsir ýetirýändigini hem belleýär. Aýlyk bolmany sebäpli öýe zerur bolan adyk we senaat taritlerini hem alyp bilmeýäris. İşçileriň tasy ählisi diýen ýaly dogan garyndaşlaryndan ýa-da tanyş bilişlerinden alýan kart pulunyň hasabyna ýaşaýar. Hojalygynda başga işleýän adam bolmadyk işçileriň ýagdaýy hasta agyr. Ýöne işgärler işden çykarylmakdan gorkup seslerini çykarmaýarlar diýip Lewaply owa hojalyk işgäri aýtdy. Azatlyk radiosynyň bu barada Türkmenawadyň pamyk egrici fabriginden, paxta arasalayjy zawodundan we hime zawodundan kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Lewaply owa hojalyk işgärleri aýlyklaryny alyp bilmän kösenýän mahaly marly büdjet işgärleri bank kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny nagtlaşdyrmakda kynçylyk çekýärler. Adamlar kartlaryny aýlyklaryny nagtlaşdyrmak üçin vilayetiň dürli künjegininden Mary şäherine gelýärler. Şuny irden şäheriň hiç bir bankomatynda pul ýokdy. Adamlar uzak günni pulun gözlegine geçirdiler. Howa sowuk, olar ýagşyň aşagynda ezilip şäheriň bankomatlaryna aýlandylar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş bolan marly habarçy 11-nji fevralda gurrun berdi. Soňky 3 ýyla golay wagt bäri ykdysady kynçylyklardan ejir çeken Türkmenistanda büdjet işgärleriniň zähmet haklarynyň öz wagtynda berilmezligi we bankomatlarda nagt pul ýetmezçiligi bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Türkmen häkimetleri bu maglumatlary ne tasdiklap, ne de inkar edip çykyş edýärler. Bu barada döwlet medeniýeti hem dymýar.